Ceren. Murat. Geldin mi? Geldim. Otur. Geç otur anne. Çağalar yattım Murat. Çağlar yattı. Ne için giyeceğe alıp geldin Ceren? Murat avtobus yok. Giyeceğe aldı avtobus. Benim şeydip giyeceğe aldım. Ceren bana serede ne? Neymi kırpık taktırdın mı? Murat kırpık taktırdım. Sen işe gidenin yan olun Ceren. Eyyan bir kuğunun içinde sen neymi ütkap başladın mı? Yok Murat, men taktıracak değilim şotayda bir kız. O kırpıkçıyım da kay dep taktırdı. Men erbesad etmedim mi? Ceren. Her kimim şotayda taktır ya, kırpık o ütköşük zat değil kırpık. Olun giyyen eşiklerine seyret Murat sen. Men şu öz eşigime bol ya, men radı yönü. Sen yönü koyca da beytmedi uy. Ceren, işe girecek diye arsa aradım. İşe saldım. Çağlar için, arman şu çağlar yatır. Ne etip koku değil. Şu gün kırpık taktırarsan, erti başkalar edesin gelersen. Murat erbesad edemağa menim o taydak adamların giyinişini göre Murat, men prostoyca giyinip baryan. Ceren, illigetten belli gep. Şunyal ütköş hareketlen etme, gayrat et. Bolya, mena geçip yatacak. Yaran sen merdan işe gitsin hali. Olay var. O varsa bolya. Hani öňrek ağam bir gelini işe tarjak koyup berdi, maňa haýyş etdi. Geldi mi? Ava geldi bas. Adam tuvalama goýuşy ya. Nire koýduňyz? Nana, ýanıma koydum. Öyle hasat çemerip bella koydum başa. Ay tuvalama oňorpun ağam haýyş edeni gowy ýerige moýupdyň. Başka soracak etjek zatlaryň barmy? Basıp. Çatana gelen işler näçe saat var kadar? Sana näme çygydyp kılaýan? Yo. Ýöne bir soradım bas. Sana böyle dözdüm, gowy ýanay. Ýolay basıp. Goza maskara bolan soradım da ödüm bilýän mene maýarsan oldum. Aýrşan bolanda näme? Aýrşan menlik ýylyň halal maskalasyna göz dikip görmelmi? Sen ýa şu aýrşanlar da bir näçe halal maskalany ýykyp berenler, dağıdyp berenler. Oglaňa bolmaz dost. Men sana akıl berýär diými? Özümde de akıl ýok. Men sana bar bilenje zatmaýdan. Ony sen gowy häsiýetler dost. Halanam özüň bol. Hala dost. Özüm bilýänmi? Özüň bilýänsiň şu hereketler edýärmi? Dost. Ýürek söýdi. Bar gülüň çek. Himayetkar, ıgtıbarlı emler. Murat turdyňmy? Hawa Ceren. Murat turdum, çağalara çaylar demledim. Sen häzir turansaňlar çay suwuna serede göre, men işe gideýin. Ýerlen eýýäm işe var ýa. Ýergellikler Murat. Öyle menime çay suwuny berip okuryp ondan menem işe gitjek. Ceren. Gayrat et, inni kırpık taktırma. Sen TV okudan Ceren, men sen şeýle söýdüm. Düşündiňmi? Gayrat et. Inni şu gurruna gaýdyp gelmäli. Bolýarmy? Öyle. Salam, boğumuza. Zaten boğunu oğlanmış. Gelin geçin. Ceyhancan. Ölen oğlan başkada da. Eğren var deyip mi? Eyden beyden, men özüm ama aileden. Serensan. Basık çağı da. Ne basığın yanına dikkat edin. Ağladın mı? Ava gel hani, geç otur hani. Basılar mühim dostum dinleyen aydı. İş yerine, dostluk yerine, beğer iş yer. Men sana uğrak tartışılmadım mı? Birinin maskalasına göz dikmedi. Yine de kulağıma mışmışlar geldi. Bir zadi yağdan çıkarma dost. Birinin halal maskalasına göz dikmek kovdat derler. Bir gezek göz dikersen, iki dünyanın sen doğulak bolyanlar. Onsoňam, sen bu edýän hereketler musulmançylygy, türkmençiligi gelişýän hereketlermi? Şu edýän hereketlerini dogry hasaplaýanmy? Onsoňam iki sançyk suw ýatjak,
Yitince çağan köçede gezip utanawakmy? Element tölemeli bolsa dara ılgap men ýanyma gelýär. Şo zatlar ýatlar biriniň maşgalasyny gözükýänçe kiçilikden ýetim alındy. Şo zatlar nädip sen bilemok, nädip ýatlaňok. Hergede şunu ýyma gelýärmen, ýene şo ejen kakyn ýoklugyny bilýänni, ýeni petelip oturýan, sesim çykarmaýyn. Sen men çağak dostum. Dine, Türkmençiligi gelişmejek hereketler etme dost. Barnym bilen bitdäm işiňi ýerine ýetir. Bar. Akıl verip alının fenim. Diýe santyk dähla ho menem. Yürek söýdi dost, yürek. Zerençan. Part 8'i beýlik akawynda görüp bilýän, ene silkatyny aşakda goýýar. Okuwdunam geldiňiz oýnap gördüňiz ha? Nädir ejeňizde mişden geler? Çay çoramadan neler? Olam oğlum? Akıl oğlum. Ana ejeňem geldi. Oğlum. Himayetkar Cenab Qaymak. Bağlı çıklamne. Ana. Ceren geldin mi sağa maşa? Hawa geldim. Otursun sağa. Oğlum. Komiýak diýelim. Oğlum barın siz oyna verin oğlum. Ceren sıfatyň näme? Näme bolupdyr sypatyma? Näme kraska çalyp geldin? Oy. Kraska çalynmalymy? Sen ütgap başlapsyň Ceren. Ýokla Begmurat gowunyňa otursaň. Göwnüme de sen gowunyňa. Ceren. İşe başlaňa bir 5 gün boldy Ceren. Ýene çağalaň ýany men gowak etmeýin. Giýre gurlaşaly. Ceren, doğma Ceren, ne kraskalar, kırk gelişim kraskı denli. İşe girdim, ütgödüm sen. Benim ben bırak, ben çağalam çürüşken, ben ne emektim çağalam çürüşken. Diline bu da başlattır Ceren. Ben bırak. Sen mara Ceren. Ben yerime deriyem. Sana ben adam almışım, şu an sen ben takip Cemcan, sen olarak isterme. Olar gowlugy çynyrşanlar. Sen de artık ya. Benim deriyem, benim alem çürüşken. Geldirine yardım Türkiye. Soray, şu telefonu Zeren'e men ardımda soğuk etmesin. Balar. Vay gowduny. Wagty gelen Jeren başlyk maňa wagt aýmala. Jerenden mi? Joram. Bir telefona feredäýdi. Vay gowduny. Töleme gow telefon eken. Joram bu saňa sowut. Ha, senden mi? Wagt men 10 ýyl pulum bolsa bolmajakmy? Başlykdan saňa sowut. Näme? Vay ýogy toba. Aýra Sowut ýyzyna berilýär. Ýogy, aýra. Joram, sowut ýyzyna berilýär. Aýyl goýuwer gelek toba. Telefonu aldım. Begmurat'a näme diýmeli? Näme etsem kämmen? Telefon alıp ejeňe inni ejeňe bilen arkaýyn gurlaşyp bilýär. Bolýarmy oğlum? Ejeňe giýjäň alyp gelse habarlaşyp durarys. Bolýarmy oğlum? O telefonu Himayetkar Altıbar Lemlek. Aha, Ceren geldin mi? Hawa, gow. Ejeňe Balam. Ceren, Belli. beýiňizde sen ütgöşüp başlapsyň. Ne? Sana telefon. Uy, Ullanarsın. Begmurat naga. Tele telefon işgärim alyp berdi. İşgal alyp berdi. Hawa. Sen onu özüň ullanay. Bana olcuklam, oyna. Näme telefon bu Ceren? Bilemek. Qymmat telefona Ceren, men şunu 6 ay ýazga aldym. Garaşarna.
Sana işgarın bulur yal gymmat telefon näme sebäpden alyp berýär? Bir emmasy badyr Jeren. Emmasy bolar ýaly zat ýok. Alyp berdi. Goýsana Jeren, goýsana. Ýene çağırýan men gowuk etmeli. Gir gürleşelli. Benim bunun kımmatını bilemem mi? Murat. Benim bunun Gymmat telefon Jeren, men şu gün hep telefonu bakaradım. Men sana jaňa şerýär, çağırýar gürleşelýär. Telefon alyp geldime. Bar pullomdan geçiştir. Jeren sen samsaklyk näme sen der şu telefona? Ben ne yapmadım? Şeyler yani. Ben bırak ne? Sen üýtledin o Jeren. Oğlum. İşe girelim. Yine düğü de on hakamını izlemur şoti. Ciğincan. Sen ağlama, kıynanma. Bunlar o üçün şanırlay. Sen onları sermedi. Yürü bidik de vereli oyna veri. Şeyle odan gelişipdir da yüzün kol açıptır da köyüne. Başlık. Zeren'in ara umum oldu mu? Zeren. Ama koptanlarda. Size koptanlarda beklendim. Zeren. Men seni adayını düşünüyor. Sen horhar yaşayan. Men seni şehirden ama ilikadan zaymaktaca. Sağlamam horhar et bir yaşatman. Zeren. Men seni tüyüyor. İsveç'e. Ah Cerencan. Kıydım vurdu koy. Hudayın geldi deyiptirler. Karasın tek bir sen.